Я не очень хорошо разговариваю. Men go'y geplep bilmeýärin. Я не понимаю. Men düşünmeýärin. Я не хочу это. Men muny islemeýärin. Я не хочу то. Men onu islemeýärin. Я не хочу тебя беспокоить. Men sizi bimeze etmän islemeýärin. Я хорошо себя чувствую. Men özümi go'y duýýarym. Если тебе нужна моя помощь, пожалуйста, дай мне знать. Eger size kömegim gerek bolsa, maňa habar berin. Я покинула рабочее место в 6. Men işden saat 6-da çıktım. У меня головная боль. Mening kellem agryýar. Я надеюсь, у тебя и твоей жены будет хорошая поездка. Sizin we aýalyňyzyň ýoluňyz gowy geçsin diýip umyd edýän. Я знаю. Men bilýärim. Она мне нравится. Men ony halaýarym. Я позвоню тебе, когда буду уезжать. Men gidenimde size jaň ederim. Я приду назад позже. Men soňrak gaýdyp gelerim. Я заплачу. Men töleýärim. Я возьму это. Men muny alyp giderim. Я довезу тебя до автобусной остановки. Men sizi avtobus duralgasyna alyp giderim. Я потерял свои часы. Men sagadymy yitirdim. Я люблю тебя. Men sizi halaýarym. Я американец. Men Amerikaly. Я навожу порядок в своей комнате. Men otagymy arasalaýarym. Мне холодно. Men üşedim. Я иду захватить тебя. Men sizi alyp giderim. Я ухожу. Men gidýärim. Я хорошо, а ты? Men gowy, siz